Lewapda geçen ýylyna bir halkara aeroport we bir sany äpet agoý ulanylmagy berildi. Ýöne aeroport tenide çene dolu işlemeýär. Agoýyň durmuş ähmiýeti ýerli ýaşaýjylarda sorag döredýär. 3-nji sentýabrda Lewap welaýatynyň Çärji we Trawyna gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň açylyş dabarasy boldy. Bu deska soňky 2 aýdan gowrak wagtyň dowamyny Lewap welaýatyna Türkmenistanyň garaşsylygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanyp dabaraly açylan 3-nji iri deska boldy. Geçen Tomuz Kerkide täze aeroport açyldy. Bu Türkmenawatda täze agoý ulanylmagy berildi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy aeroportyň işlemeýändigini habar berýär. Agoýyň durmuş ähmiýeti ýerli ýaşaýjylarda sorag döredýär. Ýatlasak 23-nji ýylyna Lewap welaýatynyň Kerki etrawyna täze halkara howa mendili we Türkmenawat şäherine durmuş ähmiýeti sorag astynda galýan 3000 orunlyk täze agoý açyldy. Olaryň açylyş dabarasyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow gatnaşdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 ay gowrak mundan ozal uly wadalar bilen açylan Kerkiniň halkara howa mendiline heniz iş orunlarynyň hem tasdiklanylmagyny, ol ýerde Türkmenawatyň halkara aeroportunyň işgärleriniň 15 gün çalyşyk esasyna işleýändigini habar berýär. Şeýle-de habarçynyň maglumatlaryna görä Kerkiniň täze aeroportuny heniz uçuşlar amala aşyrylmaýar. Galy bersede howa mendiline uçurlary ýanygyç bilen üpjün edici ulgamlar hem heniz dolu oturdylmanlar. Ýöne aeroport halkara howa mendili hökmüne ikrar edildi. Howa ulaglarynyň halkara assosiasiýasy Kerkiniň aeroportuna 3 harply KEA gysgaltmasyny berdi. Galy bersede raýat aviasiýasynyň halkara guramasy bu howa mendiline 4 harply UTAE koduny berdi. Aeroportun guruluşyny Türkmen Howa Ýolları aviakompaniýasynyň buýurmasy boýunça Günnogdy hususy firmasy ýerine ýetirdi. Mundan ozal bir topur iş orunlary wadaty bilen açylan täze aeroport we agoý binasy ýerli ýaşaýjylaryň iş üçünçülük umydyny puja çykardy. Şu iki deskanyň açylyş dabarasyny olaryň bir topur iş orunlaryny hödürlejekdigi aýdyldy diýip bir Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. 4 gatdan ibaret we beýikligi 40 metr ýetýän agoý binasyny döwlet medeniýeti awadaamçylygyň güllä şun we türkmen mehmanxöýerliginiň nyşany häsiýetlendirdi. Ýöne onuň ýerine ýetirmeli funksiýasy we beýleki durmuş ähmiýeti jikmejik aýdyňlaşdyrylmady. Türkmenistan döwlet serişdeleriniň hasabyna gurulýan äpet agoýlerde köplenç dabara şowkuny geçirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylar Türkmenawatda dabara bilen açylan agoýyň heniz iş orunlaryny hödürlemeýändigini aýdýarlar. Hatda agoýyň daş töweregindäki baglary seretmek üçin hem işgär kabul etmäge mümkinçiligi ýok diýip bir Türkmenawatda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä agoýyň daş töweregindäki baglary ýygyk etmek işleri 2022-nji ýyla çenli onuň guruluşyny ýerine ýetiren firmanyň üstüne ýüklenipdir. Azatlygyň sebitdäki habarçysy döwlet büdjetiniň hasabyna täze gurulýan äpet deskalar boş durýan mahaly welaýatda köne çağlar baglarynyň mekdepleriň remonty mätäşdigini habar berýär. Habarçy aeroportdan we agoýdan başga sebitde ýene bir iri deskanyň guruluşynyň dowam etdirilýändigini habar berýär. Onuň sözlerine görä welaýatyň täze awtomendiliniň guruluşyny agoýyň guruluşynyň has ozal başlanypdyr. Ýöne onuň guruluşy şu wagtda çenli 20 ötürüm töweregi tamamlanypdyr. Bu awtomendil 2022-nji ýylyň sentýabrynda da ýetişmez. Agoý we aeroport başdan sowma guruldy diýip bir ýerli guruluşy Günärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Umumyň aýdylanan bu deskalaryň ýyly peýdasy ýok. Agoý hamaly diňe Gurbanuly Berdimuhammedow üçin salynan ýaly. Gapysy gije gündüz ýapyk. Şol agoýyň puluna welaýatdaky elektrik transformatorlaryny çalyşyp bolardy. Şonu adamlaryň öýündäki elektrik bilen işleýän enjamlar päsgelçiliksiz işlerdi. Şonu adamlar minnetdar bolardy diýip bir oba ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.